Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 19 apreli hepdäňem any güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýanyň kanallaryna we platformasyna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü biziň çykyşymyň ýanky temasy Türkmenistanyna, türkmen halkyna çagyryş. Ine hormatly vatandaşlar, şu gün men bilen efire Muhammed Ağa gatnaşýar. Muhammed Ağa, hoş geldiňiz. Salam alaykum. Hoş gördük. Salam vatandaşlar. Sağ olun Muhammed Ağa. Hormatly vatandaşlar, efire başlamakak bir gıýtgaça Türkmenistanyň gelen habarlary size ýanky bildiriş şöpüne berjek bolýar. Ine gelin men size aýdaýyn. Türkmenistanyna bankomatlarda we häzir banklarda we bankomatlarda pul agylýar. Inni adamlar kartasyndan bar pulunu alyp bilen oklar. Men öňüm aýtyp gelýärdim. Ýanwarda, fevralda kriz başlady. Öňüm gidip durdy has güýçlerini şu 300 milyon Dubaydan kardalyny ýanky Raşid Meredow ylgap, Serdar we Gurban Berdimuhammedow hemme hökümetdäki wekilleri bütün dünýä ylgatdyrdylar da 300 milyon tapdylar şolar. Şol 300 milyon 3-4 ay Türkmenistan saklanýar boldy. Inni pul ýok. Türkmenistan bankrot. Türkmenistan bankrotluğun ýanky gapysyna geldi. Inni aýlyklaryň ýanky bermelisi kynlaşar, bar aýlyk berilmez, çekiler, ýazgylar dörer, suhpa ýok, ýanky produktlar wagtyna gelmez. Şu ýaly ýanky betbakçylyga garaşmaly bolýar. Şoň üçin şoňa taýýarlyk görüň. Hälem taňry ýakatyn Türkmenistan daşyna işleýän biziň iş migrantlarymyz Türkmenistanyň sosial problemalaryny çözýärler. Ýagny öz maşgalaryna pul berýärler, şo pullun Türkmenistanyň halky özüni ekleýär we ekonomikany aýlaýar. Ýa hökümetden ekonomikany aýlana ýok. Bular diňe gelen pullar büdjetden ýa ogurlaýarlar. Ataly ogul ikisi ýanky prezident we özüni özüniň milli lideri Gurban Berdimuhammedow. Hormatly vatandaşlar, ine mysal üçin o hojalykdaky işleýän adamlaryň, ýagny daýhan birleşiginde işleýän adamlaryň aýlyklary häzir berilenok. Ýylyň soňuna jemlet berip ýanky ýazga geçirýärler. Mara welaýat, Daşoğlu welaýatyna, Ahyl welaýatynyň tejen etrawyna, Balkanyň Gyzylabad, Gyzyltek etraplaryna ine ýagdaýlar şeýle. Aýlyklar götürilmändir. Köne pullun 8-10 milyon aralary aýlyk alýarlar. Biziň vatandaşlarymyz. Ine men dünkü çykyşymda kriz boýunça aýdamda ortaça aýlyk $250 diýdim bol, men ýalňyşypdyrm. Hünärmentler jaň edip aýtdy. Ortaça aýlyk $150 Türkmenistandan. Ine her türlü maglumatlar deňişdirip gördük, her türlü maglumatlary, her türlü welaýatyň hünärmentleri bilen gürleşip gördük. Ine $150 eken $250 däl. Şoň üçin $150 Türkmenistanyna ýa-da başga döwletde ýaşap bolanok. Hatta häzir Afrikada da ýaşap bolanok $150. $150 hiç zat. Maşgalany eklep bolanok, çağlaryny ýanky eşik alyp bolanok, e-mail produkty çağlaryny berip bolanok. Ol maşynyň zadyň bolsa benzini çykdyrjysy ýaşap bolanok, bir maşgalany eklep bolanok. Ine şu ýaly ýagdaýlar. Türkmenistanyň prezidentinden ine maglumatlar geldi. Şoň daşyndaky adamlardan Ahyl welaýatyna ýaşaýan, ünsürin, Ahyl welaýatyna ýaşaýan Ýazan Pir diýen mollanyň ýanyna baryp, Serdar Berdimuhammedow we Gurban Berdimuhammedow şondan doga pat alýarlar. Ine prezident bolmak üçin Serdar Berdimuhammedow ýanyna baryp, doga patasyny alyp, ýanky kiçik dogajyk edip, duz goýup, ýanky döşüne goýup, şonu bir hepdelep götürüp, ýanky prezident bolmana mümkinçilik dörer ýaly ine şoň ýanyna barýar. Başga da Türkmenistanyna ykdysady, syýasy, sosial problemalar bolsa, şo Ýazan Pir diýen mollanyň ýanyna baryp, onundan doga alyp, şo Türkmenistanyň hökümetiniň problemlaryny çözjek bolýar. Ünsürin, hormatly vatandaşlar. Ahyrpyna şermente, Robocop hiç zady başarmayan, agzyndan diňe san tehnologiýalary ýanky geçirýän diýip interneti baglap duran adam hiç zat çözülmän, hiç ýyly ukyp bolman hökümet problemalaryny Ýazan Pir diýip, ýanky Ýazan Pir diýip mollanyň ýanyna baryp,
Şo ýerde Türkmenistanyň hökümetiniň problemalaryny söýler. Hormatly watandaşlar, etraf polisiýanyň başlyklary ine $250 alýar. Etraf polisiýanyň naçarlygy boljak bolsaň, häzir günne, şu günne krizisiň ine ýene bir tasdiklanyş, ýa-ni subutnamasy. Sen $40.000-50.000 bermeli. Öň şunu şu ýa-ni etraf polisiýanyň başlygy boljak bolsaň, $100.000 çelli nyrky bady. $100.000 eltip berýän seni ýa-ni etraf polisiýanyň başlygy edýär. Indi $40-50.000 nagt getirbilsen ýeterlik bolýar. Men size häzir bir korrupsiýon schemany açaýyn. Nähili Serdar Berdimuhammedow korrupsiýon schemany ýürediýär, şoňa garşy güreşmän, şondan pul alýar. Ünsüň. Egerde sen Ilaytada Mari, Daşow, Lewap, tejen etraf welaýatlaryň ýa-ni tejen etrawyna polis bölüminiň etrawyny başlygy boljak bolsaň, onda sen $40-50.000 we öz dasyeny ýa-ni welaýat etrawyna kadrlar müdiriniň başlygyna eltip berýär. Gönnün göni. Ola adam sen puluň alýar, dasyen barýar zat edýär we şo pullary merkezde İçeri İşler Ministriniň işleyen kadrlar müdiriniň başlygyna eltip berip sen kandidaturany goýýar. Ondan 3 bilen 6 ay aralykda sen kandidaturyň tasdiklanýar, karar çykýar, ministriň karary çykýar, gerek bolsa prezidentiň karary çykýar we sana kabinetiň açar berilýär. Ünsüň. Indi merkezi polis ministriniň müdiriniň ýa-ni kadr müdiriniň başlygy Hıdyrova pul geçirýär. Hıdyrov bolsa Serdaryň gaýyny bolansoň Serdara dowlatyny berýär. Ine nähili aşagdan Serdar Berdimuhammedow pullar barýar. Elbetde Serdar Berdimuhammedow bu zatlara garşy göreşmez, öz içinde. Elbetde Serdar Berdimuhammedow hiç zat çözülmeýän agyr problemleri dören ýagdaýynda ýarjan pir mollaň ýanyna gidip çözgütler gözleýän adam elbette Türkmenistan'ı östürmez. İnanın. Men size bir küçük video görkezeyim. Yine bizim konstitusiýanyň garanti Türkmenistan'na korrupsiýaga garşy güreşmeli adamyň diýen sözlerini bir dinläp gör. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistan'yň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistan'yň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistan'yň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistan'yň dowlat garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistan'yň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawraly gasam edýär. Türkmenistan'a adamlaryň haklaryny we hukuklaryny goramagyna, Türkmenistan'a konstitusiýany goramagyna, Türkmenistan'a adalatlygy ýüretmäne gasam içýän. Özü ol korrupsiýaga garşy güreşmeli adam, kanunlary ýa-ni berja etmeli adam, özü korrupsiýa schemasynyň iň ýokarsyna oturýar. Ine Türkmenistan'yň prezidenti Rabakov Serdar Berdimuhammedow. Ne şu adam Türkmenistan'da problemi katastrofik gidip dur. Ünsüň 17 ýyldan beri Türkmenistan'da problemalar çözülen ok. Näme çözülen ok? Ya bunu okuyuplar. Bir zat bolsa ýarjan piriň ýanyna ataly ikisi ılgak gidýärler. Dogaçyk etmäne, nimetçik etmäne. Elbetde o bir Türkmençiligiň bir erwet ýa-ni erwet tertibi, erwet bir hadisasy mollaň ýanyna gidip doga etmäne. Ýöne ine şol Türkmençiligi ulanyp, bulu döwlet dolandyrjak bolýar. Türkmençilik ulanmaly, gurrun ýok.
yöne döwlet dolanışygyna, o ýerde ekonomik zakonlar, yani kanunlar, o ýerde administrativni kanunlar, administrativni çölgütler bolmaly. O ýerde ýarjan pir mollan yeri ýok. Düýbünden. Ine şuňa halkymyz düşünmeli. Ine men size bir zat eýlen. Halk tarapyndan saýlanmadyk prezident Serdar Berdimuhamedow çäre görmez. Şul ýanky men görkezden korrupsiýon schema. Sebebi onun içinde onun dowlaty bar. Ine vatandaşlar men size aşağıdaky ýöneköy adamdan prezidente çelli nähil para bar ýanny we gurulan korrupsiýa schemasyny görkezdim. Indi aýdyn şul adam Serdar Berdimuhamedow ve onun kezzap atasy, ýanky Türkmenistanyň iň kezzap adamy, kezzap milli lider bize baht durmuş berip bilermi? Elbette ýok. Şul özüne prezident diýilen adam döwletiň problemasyny çykanyna diňe ýarjan şiir diýen ýanky mollanyň ýanyna baryp doga edip problemalary çözýän bolsa, onda Türkmenistanyň geljegi katastrofada. Hormatly vatandaşlar, ýene soňky maglumaty bereýin. Ondan men sözi Muhammed Ağa berjek. Ine prostoy polismen boljak bolsaň, ya DPS'nik boljak bolsaň, ýani gaýda işler ýani. Sen barýan ýanky etraf polisiýasyna. Şo ýerde seni kadrın müdirinin başlygy we velayet kadrın müdirinin başlygy sorgy ide berýär. Kim sen? Enataň nirde işleýär? Potrotda näçe pul aldyňyz? Telekeçilik edýäňizmi? Giýdejiliňiz näçe? Mallaryňyz, ýanky goýunlaryňyz, sygyrlaryňyz, toklaryňyz barmy? Näçe ýagdaýlaryňyz gurplumy diýip probit edýärler. Ozon şoňa görä para ýanky bermeli diýip aýdýarlar. Ine şoň üçin gen görmäň, köçede polis dursa ýa-da DPS'lik dursa sizden para alýar. On çykçyk başga çykylgasy ýok, sebebi ol para berip diýdi, şo parany ýerine goýmalylar. Ýanky kazanılan pullary ýerine goýmaly. Şoň üçin şul paraxowluk sistema ýokardan aşağı, aşağıdan ýokary diýär. Muny durup bolmaz. Ünsüň gülmäň men aýdanma. Hukuk gorayan gurumalaryň içinde korrupsiýon sistema adamlaryň haklaryny, hukuklaryny goraman öýler baryp, ýani konstitusiýaň kanunlaryny ýöretmen öýler korrupsiýon schemanyň içinde we öýler korrupsiýa diýär. Bu hem Türkmenistanda wezipe satylmak hem bir tradisiýa boldy, ýani hem bir waka däl, bir ýöneköy waka däl, hem diňe şuň üstü bilen ýani adamlar bellenýär. Men öňküde kabinet ministrdaky schemany gördüm. Indi polis ýani polisiň schemasyny gördüm. Hormatly vatandaşlar, ýene bir maglumat ýerli ine daşna çykjak bolsaň, ýanyň bilen produkty bolsa, gowurdok, ol gymmat bahaly araklar, konyaklar, gawun, garpy, gök kökü, ak kökü, ýani Türkmenistan çykýan önler bolsa, onda seni polisiň görkezmesi bilen gumrukhanasy başga kabinetde akdyp, şo ýerde barlýa sen ýani çykarýan zadyny we şoňa görä parany keskitlep sana aýdýar. Şunça para bersen geçirýän bolmasa, hemmeden konfiskawat edýär diýip, alýa-da polis bilen paýlaşyp şo ýerden görgüller günni berýär. Bir häzir şu arada çykyş eder Muhammed Ağa kimiz. Näçe polis bölümine işleyen adamlar para almaly bolýar. Näçe şular, ýani talamançylar ýaly şu ýani daşna çykanda peti çörek bolsa da şonam alyp ýani maşgalatny etdiýär. Bular näme? Şol ýaly gidaýmy? Ya şol ýaly talamançylarmy? Ya şol ýaly şul halkdan bir zat gelse ýokardan Allah berdi diýip pikir edýärlermi? Näçe şol ýaly hukuk gorayan gurumlaryň wekilleri esasy korrupsiýany ýöredýän adamlar boldy. Esasy isteniň adamy talap bilen ýaly talap boljak adam boldy. Näçe şol hak hukuklar goraman, ýani Türkmenistan prezident diýilýän bir adamyň gülüşi, kasam aýdyşy ýaly şo zatlar etmen gaýtyp talamançylar boldy. Şular polisler däl, ýani arkasynda talamançylar diýip ýazmaly. Näçe şo güne şular geldiler. Biz häzir Muhammed Ağa bilen ýani analiz eder. Muhammed Ağa, söz sizden. Yine örgedek talam Murat, talam vatandaşlar. Türkmenistan'da iki tane haber var. Bir etaati idaatli. Biri hem mekteplerde
okuwçularyň elinden telefon alýarlar diye, mugallimden elinden telefon alýarlar. Bir kontrollyk etýärler studentlere. Sen hiç saytlara girme, YouTube'a girme, TikTok'a girme, hiç yerde gurdun edamam deyip dün adatlygyň beren habary ören şu an giyinden hemme yerde hukumet şonu bir kontrollyk etipdir. Muň sebäbi belli. Biz ýani Ramazan ýanyna çağırış etdik, eýde fetire barın diýdik. Mescide ören köp adamlar bardylar. Şol üçin hukumet inni nämetjegini bilen. Gorkýar. Şu gorkyny bütün halkym duydu şu wagtda hukumetin gorkýanyny. İkinciden, inni dini anlayan adamlar var. Namaz okuyan, biraz özünü aratta saklayan, haramlığa baş koşmajak bolýan, bidere gıybet gurrun etmejek bolýan, din dep destur saklajak bolýan adamlara bir kontrollyk edip başlapdyrlar. Edaralarda şolary duýdurýarlar diye. Sen beýle bolmaly. Sen ýani Hudaýy ananma. Anatsa bolma. Dep desturi, dini dep desturi yerine yetirme deyip şolara diye hemme baş etýärler. Ýani Adat radiosyna iň soňky habar şu. Aýtjak bolýan watandaşlar, hukumet ören gorkýarsydyr. Sebäbi hukumetin sizin öňüňizde durup jogap bermäge hiç derdi ýok. Biz mescitlere barıp bolýar, adamları mescitlere çağırdık. Mescitlerde adamla yığınanda şolun öwüne geç bilmek mehanizm döwletde ýok. Şo taýda biziň halkymyz öz günneki döşar bolýan problemasyny açyk aýdy bilýärler. Şondan hem hukumet gorkýar. Şo sebäpden biz hemme watandaşlarymyzy, Türkmenistanlary eger öz ýurduny üýtgeçlik girijek bolsalar, onu hökmen mescitlere barmaly. Juma namazyndan tut, ta iň soňunda gurbanlyk eýdi gurbanlyk namazynda da hemme Türkmenistanlılar çağırıp Türkmen döwletiniň ýol başçylaryna şu tak gelin halkyň soraklaryna jogap berilmeyecek bolýar. Ben şu hatdan aýtýar. Näme üçin hukumet ýaňsynyň aýtýanyňyz var, korrupsiýa mehanizmi diýämi? Nähil edilýär. Näme üçin hukumet howpsuzlygy ýurduň içinde doly üpçün etjek bolsa, howpsuzlyk ornaky giýjegini işleýän adamlary közeýär. Näme şolara aýlyk berip bilen akmyda saçdy. Näme üçin şolardan biziýatkal olar naçalnik etip goýýar. Döwletiň girdejesi ýokmy? Dine birji sany çelekenine koydun günne 7 milyon dolar Türkmenistan'a neftten dine pul gelýär diye günne. Indi beýleki koyla oldu yerine dursun. Gazdan gelýärli yer trilyonluk dolar Türkmenistan'a gelýär. Indi hukumet gelip polisiyalara aylık berip bilen akmy. Normal ne yaşar yani. Halktan zor bilen, ne doğru yol bilen, bir kanun yol bilen pul almasa, pul almary ýanak edip bolmaýar. Edip bolýar. Näme üçin onu etýär? Näme üçin ona aýlyk berenler? Vatandaşlar, polisiýadäki işleýär. Hukumet Berdi Muhammed sizin düşmanınız. Sizi öz vicdanınızın karşısına gitmeye mecbur etýär. Sizi öz din düşmanınızın arasında sizi biavra etmeye mecbur etýär. Biavra bolmagy. Sizi gözden düşmeye mecbur etýär. İnsanında da türmeye vasiyasiz betbahtları. Önküler görün, önkü şu sen oturan yerindeki naçalnikle nerede şu? Hani şolu? Haydi biri halkın elinden doğru bilen pul alıp bayanı var, oğu yaşanı var, avraylı yaşap gören var. Bir yerini görmersiniz. Şol için eğer şu Berdi Muhammed'i ayırıp bolsa bütün polisiya, howpsuzlyk ornaky işleýärler, bütün pograniçnikler, Minoboronu'da işleyen hemmesi dastoyna aylık alırlar. Şonu biz arkayın Koordinasyonlu Sovyet'in adından devlete halk hareketi hemmesi şuna bir daha da geldi. Biz eğer yurdun içinde üytgeçlik girecek olsak birinciden şu sferedeki işleyen adamla aylık şeyler bolmalı ki halkın elinden bir kanun yolundan pul almak olara hacet bolmasın. Şonda ola kanunçuluğu yerine getirir. Şonan verecek minimum $800
ta yukarı geçelim. Şolar dolup içine tertip hemmeti boyun alıyor. Şol için hukuk koruyucu organlar işleyenler. Sizin birinci düşmanınız şu iki tane adam. Şu maşgalalar. Şulardan dinmek için siz halka kömek edin. Birinci siz özünüzü bir beladan halas etiyeniz. Öz vicdanınızın, imanınızın, halkınızın, çağalanızın karşısına gitmeyen. Öz geleceğinizi üpçün etiyeniz. Şol için halka koşulsun. Burada Sağ olun Muhammed ağam. Gatow düşündürüňiz. Şurada bir zat aýtdyňyz, belläp geçdiňiz. Men şuňa ýene de bir gerek bizim watandaşlarymyň ünsüni çekçek bolýan ılaýtada organna işleýän adamlar. Ünsüň biz Sowet Soýuzyna ýaşaýardyk. Indi soňky ýakyn ýyllarda 90-njy, 85-nji, 80-nji ýyllar. O ýerde polisiň agry bardy. Näme bolsa da halkyň içinde agry bar sebäbi polisler adamlara kömek edýärdi. 60-70% o işlere edýärdi. O 20-30% bardy korrupsiýona. Olar ýaly 100% därli. Bular ýaly wezipet atylanokdy. Bular ýaly polis öz agryny gaçyrmady. Hatda Sowet Soýuzy wagtynda bir topar ofitserler bardy. Çest diýen zat bardy. Ruh, wyjdan, namys diýen zat bardy. Ofiseriň çesti iň ýokary çest şol. Ýani gahrman ýaly bir gahrman adamyň çesti şol. Onu ýazatdyr ýitdi. MHM dagy. KGB näýe adamlar bardy KGB'de? KGB'de men saýdym bir 20% bolgun bolsa 80% halkyň tarapyndan ýani problem bolsa ýatsaň gün polis ambasyýalar hemme de derňe edip ýani hakykaty adalatly gowrap duran adamlardy. Döwletde. Häzir näme bardy? MHM terörist, halka garşy terörizm edýär. Aktivistler tutup ýani olary bir topa çärli görýär. Türkmenistan korrupsiýa basyp aldy. Onu da gözüňiň öýleri diýe içinde. Polisiýa guruny näme çekkä? Aýdara söz ýok. Bir arasy söz ýok aýdar ýani. Ine şu güne hukuk gorayan gurumlar näme geldi? Özüňiz siz bilýäňiz. Analiz edin. 91-den birinji kezzap geldi. Türkmenbaşy diýen kezzap özüne kliçka goýup Türkmenistanyň döwlet guruluşyny dolup pytratdy. Hemme zat özüne baglatdy. Men aýdanmadyň arkaňyzda men wa, men imne Hudaý wa diýip şuraya söýler bardy. Eger hökümeti işleýän adamlar ýadyna bolsa ýokary wezipede şeýle diýýärdi ýazyp. Serdar näme diýär? Sizden konstitusiýany sorajak ýok, men aýdanmadyň, konstitusiýa seretmeň. Onun bir Türkmenbaşy ýaly bir kezzabyň başga bir kezzap sözleri. Ine şul kezzapçylyk biz aýyrmasak, ýani şul ataly ogul kezzaplary Türkmenistan düzelmeýär. Men şonu aýtjak bolýan. Hukuk gorayan organlar hiç wagt inni halkyň muny agryny alyp bilmeýär. Ine biz size bir variant hödürlýär, ýani bir şul agry ýagdaýda näme çykmak variantyny hödürlýär birinji bilen. Halk galmaly we Türkmenistanyň özüne prezident diýen Rabakop Serdardan we özüniň milli lideri bolan Kezzap Gurbanly Bermuhamedowdan 17 ýyldan bäri edilen işler boýunça halka näme edildi, şoň ýani jogabyny almaly. Biz soralar bermeli. Şoň üçin Gurbanlyk ýani bayramyna birinji gününe ýerden meçide galyp, iksan hac meçide galyp halkyň soragyna jogap bermeli. Soralar biz günni aýdyp durar, haýsy soraga jogap bermeli. Halkdan bir sorak gelýär. Başga da soragyňyz bolsa ýazan bize, men Telegram adresim bar. Men ýanky çykyş edýän adamyň aşagyndan şu Telegramda ýazyn. Haýsy soraglary Gurbanyň Serdar Berdimuhamedow halkyň adyndan biz bereli. Siz iýerim şu sözleri, biz şoları aýdyp ýanky şolary aýdym ederi. Şolar şu jogap berdireli. Eger de şolar jogap bermese, onda biz başga çare görmeli. Bir gezek iki kelleli prezident halkyň öňüne jogap bermeli. Şu geçerli. Bir gecegem, bir günem halkyň problemalaryny çözüp görmedik. Halkyň soragyna jogap berip görmedik. Halkyň behwine hiç nas et görmedik. İksan kezzap arkyň gelip ýörler. Ine Gurbanlyk bayramynda biz şolara sorak berýär. Eger soraga jogap bermeseler ýa gelmeseler, ondan şular gitmeli.
Onda bular halka hizmet eden olur. Onu şular adamlar gitmeli ve Türkmenistan'ın hem sistemi yüklemeli. Arasında adaletli sistemi girmeli. Türkmenistan'a hukuk koruyan gurumlar hakikatten hem teyerden gurunup teyerde avrayan alıp avrayanı saklamalı. O yaşlıydı avrayanı saklayarak şuraya hukuk koruyan gurumlar avrayanı saklamalı. Şunu biz etmesek bizim devletimiz yok. Esası devlette konstitusiyanı koruyan adamlar bu aylık alıp konstitusiyanı koramasa konstitusiyanı hiç kim korup bilmiyor. Yani şoň üçin hukuk koruyan organlar değil ya, hukuk koruyan, hak hukuku koruyan organlar. Şunu koramasa, şunu öldür, kezapçılık etse, onda devlet yok. Devlette kanunlar işlenok. Devlette kanunlar işlemese, bespredel bolsa, kim näme ettilik? Eden ettilik. Onun devlet olmayan. Ol bir bandit toporunun basıp alan hükümeti bolýar. Ine şundan biz gitmeli. Ine şu hükümetten biz ayrılıp Türkmenistan'ın normal normal beýlik devlet ýaly. Arkyny içine giyip çıkarýaly. Bizim organlarky işleyen ofisiýerlerimiz, harby guluguna, pograniçnik, prokuratura, ýa-ki sudda işleyen adamlar minimum $800 almaly. Minimum $800'den $3,500 çel aýlyk almaly. Ýa-ki etrap, velayet ýolbaşçylary olur $10,000 çel aýlyk almaly. Türkmenistan puly ýokdur diýip pikir etmeň. Hasaplak görün oğurlanyan pullar yılla. Men size aydayın. Yılla diýmedim diýende 10 milyarda dolar oğurlanyan. Minimum. Şo pulları biz oğurlaman kazana getirsek, şo pulların 10'dan bir bölügem ýa-ki hukuk koruyan gurumlara gitmeýär. Ne şo pulun 1 milyarda goý ýylyna gitsin şu hukuk koruyan gurumlara. Zato oğurluk yok. Aylıkları ýokary, istenlik ýerde çağan, gyýdyň ogluny istenlik ýere iýerip bilen Türkmenistan çägine hiç kim elde girmez. Onun hakyny bozmaz, olum hakyny bozmaz, haklary işläp başlar, adalet emele edip başlar. Şoň üçin biz hukuk koruyan gurumlara ýülenýär. Gollan şuny, şul akçamyzy, şul ýa çäremizi Gurbanlyk bayramyna biz halk bilen meçhide barýakda Serdar we Gurban Berdimuhamedowdan sorgu ýa-da. Eger şolar gelmese, onda biz gaty beýlik çärany, gaty ýa-ki bir çärany görmeli bolýar. Biz şunu tutsak edip, aýryp, täzeden döwlet ýolbaşçylaryny taýlamaly bolýar. Parlament, döwlet ýolbaşçylary, ministrler hemmeler. Ine şoň üçin biz häzir hem hukuk koruyan gurumlarda işleyen ofisiýerler hem halkymyza ýülenýär. Gurbanlyk bayramy 6-njy güne düşýär. 6-njy gün biz meçhitlerde üýşýär. Ondan öň anyny günleri meçhitlere baryp biz eýýäm tırnowka geçýär. Meçhitlere baryp aýda okuýak bolmasy ýaly ýöne, ýa agdybirlik boýunça tırnowka geçýär. Şonuň üçin dua bilmeseňiz, namaz etmeseňiz, aýat bilmeseňiz şonu da meçhitlere baryň. Gudurata ýakynaşyň. Birinji. Ikinji, men aýtjak bolýan adam ine 9-njy may bayramy ýetip gelýär. Sizin bilşiňiz ýaly, bizim ata-babalarymyz beýik watançylyk uruşunda öz gahrmançylygyny görkezdiler. Bir topory wepat boldy. Bizim şunky günlerimiz gelir ýaly, parahat asmanymyz bolar ýaly, asuda ýurdumyz bolar ýaly, ölen wepat etdiler. Kimde kim uruşdan yarary ýeldi, ýa-ki elsiz, aýaksyz, ýarawsyz, olaram ýaşap geçip ýa-ki wepat boldular. Ölkütdiler. Şonuň hatyrasyna 9-njy may güni saat 10-da 1 min durmuş wagtymyzy şolar hormat goýunda hökmüne bermeli. Nirde bolsaň, awtobusda bol, awtostansiýada bol, şofer bolup awtobus nimet, dur bir arada awtobus bilen 1 min durda şo ýerde awtobusyň işlän nokdaýda oturun ýerinde dogajak. Şolar taňykan sag bolsun, hormadyň bildir. Ine asuda asmanymyz, parahat asmanymyz, Niyazow, Gurbanlyk, Serdaryň ýa Gazanyň üstünde, ine şul ata-babalarymyzyň uruşda wepat bolup, faşist Germaniýany Türkmenistana getirmedik adamlaryň ýa-ki öz janyny kas eden üçin boldy. Şonu biz unutmaly, hormatly watandaşlar. Ýadymyzda saklaň. Her anyny gün meçhide barmaly. 9-njy may güni saat 10-da minuta malçanya diýilýär. Ýagny 1 min biz
öz wagtymyzy şolara hormat hökmünde goýup şolara ýatlap şolara öz içimizden dualar etmeli. Egerde weşna gonu bar gül goýup bilseňiz ondan ýokarda at ýok. Ol bir iň uly hormat berdiňiz bolýar. Muhammed ağa, söz sizinki. Vatandaşlar men öz edegimden bütün şu vatançılık urşuna yani faşizme karşı gatnaşan şu taada wafat bolanlar we şu taada mahip bolanlar hemmesine men minnetdarlygym bildirýän şolun maqalalarını hemmesini gutlaýan. Şu taada bir zady bellek geçirmeli. Hiç yerde Türkmenlerin adı yok. Türkmenle de faşizme karşı görüştü deyip. Ortaya bunu hemmesini öz adına vuruyor. Orslu etti diýär. Şol için men şu taada şunu bellädim. Biz Türkmen bolup Türkmenle bizim ata-babalarymız, bizim kahraman ata-babalarymız gidip faşizm bilen görüşipdirler. Özlerim 2000'de 100 miňlerçe gidipdirler. İýdimde de aýalla galyp olary dolu hemme zat bilen üçin edipdirler. Hatta näçe tonna gyzyllaryny, kumuşlaryny bizim aýallarymyz, bizim ejadalarymız şonu urşa kömekli beripdirler. Yani şeýle şol urda kahramançylykly hereket edipdirler. Şunu dünýä bilenä. Şol için biz indi bir milli döwlet hökmünde biz öz goşandymyzy dünýäde faşizme karşı görüşde şonu hemme kişe beýan etmeli. Şoň bir görnüşim Emradaň aýdýany. Biz hökme şolary ýatlamaly. Şola bizim kahramanlarymız dünýäň ýüzünde faşizme karşı görüşen adamlar. Bizim şuunky durmuşymyzy getiren adamlar. Şol için şolaň janyny doga etmeli. Bir minut malçaniye yani dymmaly. Şolaň hatyrasy üçin tagat 9-njy may güni iň oňarsaňyzam 5 ýagon şolaň ýadygarlygy üçin döredilen ýerlere baryp gül ýadygarlyklaryny goýmaly. Sağ olun Muhammed ağa. Hormatly vatandaşlar, biz sizi hukuksyz çärelere, ýagny bir kanun däl, diňe kanun laýykda edip bolýan çärelere çağırýar. Biz sizi bir kanun çağırandyk. Bizim dinimize karşı egerde iksan hacı çykýan bolsa, onu olur hacılar däl, kezzaplar. Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň halkyň öňüne jogap bermeli wagty geldi. Şoň üçin Gurbanly Serdar Berdimuhammedow Gurban bayramy 1-nji gününe 6-njy gün iýden mesçide baryp bizim efirlerimizde aýdylan söýleriň, ýa-ni aýdylan toralara jogap bermeli. Ine şunu şolar etmese, onda şolar halkyň tarapyndan saýlanan prezidentler däl, onda olar Türkmenistanyň ýolbaşçylary däl, onda olar обычный kezzaplar vatan ýolbaşy, ýa-ni döwlet ýolbaşyna gelip öz kezzap mafiýasyny döreden adamlar bolýar, biz olary tutsak etmeli. Ine gaty anyk, gaty ýöneköy, gaty saada hökmünde ine bizim çäremiz. Şu çäre goşulun vatandaşlar wagty geldi besedeliň. Hemmelere haýyş edýän şu vilayetlerden ahala barın, Aşgabatda barın hemmeňiz. Sebebi ahalla Aşgabatda ýaşayan adamlar vilayetde ýaşayan adamlaryň kümegine araşýar. Siz näçe köp bolup barsaňyz şoýra, şonça ahalla Aşgabatda ýaşayan adamlar gahrymanlarça hereket ederler. Şoň üçin gollan baryp haýyş eden. Egerde ýollar ýapylýan bolsa, mesçide barmaly ýollar. Şu baryp üýüşüp durun, şo ýerde 100 adam bolsa, 1000 bolup durun, şo ýolların awtomatik açylar. Doğru düşünün. Sebäp polisleram MHM'de häzir halkyň tarapyna geçip durlar. Bize günne habarlar gelýär. Halk galsa biz şolar bilen. Bilen bizar bolduk şu atalogullan. Şu atalogul idiotlar, bize diňe idiot kararlar çykarýar, bizim halky gynamaly bolýar, halkdan onu almaly bolýar. Diňe kezzaplyk ýoluny ýöretmeli bolýar. Sebäp başga ýol ýok diýär. Ine şonuň üçin öz ölçükler Türkmenistanyna häzir zerur. Biz şonu etmeli. Meni ýene bir gezek size material berjek bolýan, nesip bolsa erti beremezem şuna ýetişemok. Häzir Yerevandan Russiýa goşunlary gidip başlady.
Häzir Gruziýada Rossiýanyň güýji gaçyp başlady. Häzir Gazakstana Rossiýa batışlary etbilenok. Inni Rossiýanyň, ýagny Putiniň we onuň ýanky korrupsiýon hökümetiniň Türkmenistana bolan batışlary azaldy. Inni olar eger Türkmenistanda biz galsak, olar goşuny iýip bilenok adam ýok. Şu ýaly ýagdaýlar. Şonuň üçin häzir ine Raşid Meredow Lavrow jaň edenden Lavrow aýdypdyr. Öz günüňizi görüň, näme görýän bolsaňyz görüň, rejimiňizi özüň saklaň, biz size kömek edemdik. Edbilemdik. Öldürmede adam yetenok diýip. Diýmek, men aýdýadym, äpişke mümkinçilikler açylýar diýip. Ine açyldy. Biz herekete girmek. Dogry düşünüň. Şu ýaly mümkinçilikler her wagt bolmaz. Rossiýada bir günden bir gün güýçlen, ýa-ni ýene-de öňkü derejetine geler, onda Türkmenistan ýene baswalarda bir gurbanyny ýa-ni bir samsyň goýarda oýnadyp biziň pullarymyzy alıp biziň siýasatymyzy kontrol edip, biziň içki daş siýasatymyzy kontrol edip, biz şu kezzapçylykdan çykmaz. Ine biziň wazmożnostumyz. Şunu biz ulanmaly. Ay men näme, men daýhar, men ogoda, men ýetenim boldy, men ýanky herlik galada, men ýanky taxtawazarda, men taxtada, men könürgönçde, men näme edilýän diýip aýtmaň. Sen könürgönçüň kiçik ogotyna, uçaskatyna bolsaň, egerde Aşgabatda barsaň, senin ulu kömek şol. Inan sen geljeň üçin, Türkmenistanyň geljegi üçin, watanymyzy gorumak üçin ulu hereket şol. Gyra gaçmaň, gyra kimsin özüňizi kimsin gyra gaçmaň. Gorkmaly, gurumy ýok, hemmämiz gorkýar. Ýöne adamlar üýşenne, inanyň gorky ýitip gidýär. 100 000 adam çyksa şo ýere gorka aňyrda dursun, her kim geroy boljak bolar. Bul bir adamzadyň bir ýa-ni kanunlary şu. Haçanda ýeki bolsaň, üstüne bir 3 tane emheme gelip kabinete akıtıp o ýerde bir 10 tane ýa-ni polisiýany depgilese, elbetde gorkarsyň. Ine şoň üçin könürgüçüň kiçik ogotundan bolsaň, gönül şaýlanyp Gurban bayramyny belliljek, Aşgabatda barjak diýip meçide barýar. Onda sen ýa-ni Türkmenistanyň geljegini bir ädim özüň ýek itelýär. Ine şu ýaly mümkinçilikler bar, ulanyň şunu, peýdalanyň şunu hereket edin. Hormatly watandaşlar. Muhammed ağa. Muna da men bir näçe daha da aýtjakdym şunda. Gözde watandaşlar, biz bir hereket etjek bolýak ki kanuny bozup-da, kanuny gora. Türkmenistanyň prezidenti elini Kur'ana goýup, konstitusiýa goýup gasam içdi. Men şolary jikmejik ýerine ýetirýärmi. Bizini 20 ýyllap şol hökümet ýol başçysy boldy. 20 ýyllap edenetligini etdiler. Bizini halk bolup dini feraizmiz ýerine ýetirjek bolup meçide barýar. Parahatçylykly elmide ýaragan balamda hiç de demedem. Barýak meçide siz 20 ýyllap eden dadyňyzy bize jogap berin. Biziň çağalamyz daşar ýurtda közenip ýör. Biziň aýallamyz, kakalamyz, babalamyz közenip ýörler. Polisiýalar közenip ýör ýaşamak üçin, diňe maşgalaryny oňdurmak üçin özleri jinaýete baş goşmaly bolýar. Hökümet içinde işläp ýören, granitsany gorap ýörelle, siziň çağalaňyza azar berip, şolun iýjeklatlaryny satyp günni görmeli bolýar. Näme üçin beýle? Biziň hem milyardlarça girdejimiz var. Hani şu pullar? Nire gitti? Bize atçöt verin. Şol için biz şu soragy öwüne koymaklık bizim borcumuz, bizim konstitusyonlu borcumuz. Şol için hiçbir dünyadaki devletin hiç kayfi, tapavut yok. Şu etyen hareketimize karşı gidip bilmeye, onu koşun güve verip bilmeye. Göğüne eğer Türkmenistan'ın içinde yararlı bir hareket ettik, onu koşun güve vermekleri mümkün. Povut tapıp. Göğüne biz beydemde. Şol için şoňa da ýolem bermeýär. Biz hiç wagt terörçilik hereketi, gizli ýurdun içinde girip bir zat etmegi biz hiç kim aýdamda. O ýolem de, bizim ýolumuz.
Dini feraizmi yerine getirmek için mescide var ya, mescitte de hemişe deyip boyunca hükümet yolbaşçılarına öz kemçiliklerini beyan edilyen yer. Biz şöyle prezidenti çağırıya gel cevap ver diye. Vermesen onunla biz azat taylo geçirecek. Şu da bütün devletlerde edilyen zat, edilmeyen zat değil dünyada hem yerde bağır zat. Pakistan'da da var, İran'da da Türkiye'de de geçiriyor hem yerde. Biz azat taylo geçirecek. Eğer sen özüne güvünün etkiyen olsa, bir aytmağa dardım olsa gel ayt, taylovda ayt men şu zatları ettim size. Gördünüz mü? Elinizde televizyon var, radyo var, gazet var. Aydın edem zatlarını değil. Biz hem ay değil. Neyim için şu zatları etmediniz? Neyim için 1 milyon Türkmenistanlı dışarı yurtta köserip ya sen olur kollağa. Kal Özbekistan'ın prezidenti karar çıkarıp kolladı. Asıl neyim için kollamayan? Neyim için bir karar çıkarmak değil mi size? Neyim için şu vadi yerine yetemenden? Pulunuz yok mu? Onunla neftten gazdan gelen pulları neyim ettiniz? Onu neymi başına yapacak mı Aşgabat'ın içinde hem böyle akmıramırlar var. Öz kardeşleriniz, çağalarınız Türkiye'de kul olup böyle. Neyime göre bu? Başına yapacak mı? Neyime edecektin şunu? Polisiyeleri köz yapıyor. Cay vurup polisiyeleri pul vermeye cay vurmak neyime göre? Verdi Muhammed Karam'da. Ne başına yapacak mı şu? Biz şu soruları vereceğiz. Şunun için bizim etkiyen adımız doğru kanuni hiçbir devlet hiç koşun uğradı vermeye ona dünya cemiyetçiliği yolun vermeyen bizim şu zatları eder yani pobu da vermeyen. İnnem hem merak ütgedi. Biz daşar yurtta özümüz bir güç. Muradaga kurvanlığı için bir tovar diplomatla bile gepleşik geçiriyor. Biz şunu kurnadık. Pasolların hem bizde kat yazıyor. Bütün Müslüman devletlerin pasollarını hem bizde kat yazıyor. Kurvanlıkta biz varacaktır. Tarakatçılıkla varacaktır. Bağır problemini ayıcaktır. Sizden seyredip durun. Bizim evimizde şu anda konstrüksiyon boyunca cevap vermeli. Sizden görüp oturun. Birden bula terör falan edecek kolya demesin. Şundan hep görün. Halka azar vermesin. Dindar adamları kovalap görmesin. Biz halk borup halk şundan cevap etleyen. İnne açıyot vaktin. Halkın önüne cevap ver. Nerede pullu? Neyim için Aşgabat'ın içinde cahiller vuruyor? Ne başka yerlerde hiç de edip bulana. Birinciden 1 milyon közenip verin, kul olup verin adam getiriyordu içinde. Ekle, takla, iş dönüp içine, dastoyunu yaşar yanına, o zaman altından cahil vur. Hem memizim razı. Yöne pulum yok burada. Onunla başka vururum. Onunla işle değil, adamla kovu işlesin, pul kazansın, şert töre değil. Pulum ba, git yani bir direksiz kuruluşluklar vuruyor. Bir yıldan sonra hem caylık açıyor. Ablatlı neyme göre? Hayatı mantığın esasında sen şu zatları ediyor. Neyim için halkın beytil malın pulunu halkı köze eylek sarf edip yok. Ben şu cevabı şundan soruyor. Gel şu cevap, şu zatlara cevap ver. Halkı ikna edebilsen, razı edebilsen yine prezident bul. Edilmesen günün çeker. Bizim hakkımız konstrüksiyon boyunca daima. Hiçbir devletin şuna koşuluşmaya hakkı yok. Biz hiçbir devlet bilen düşmançılığımız yok. Biz azat taylığı bütün dünya devletlerinin biz sol çinem hem yere kat yadık. Koordinasyon, Sovyet'in adından, devletin adından kat. Gelin taylığlara katlaşın. Hem mekşem katlaştım. Açık taylığı geçiriyor. Siz bu işi yürümek gerek. Yarak hayırlanmak gerek. Azat taylığı. Çözdük. Biz şunu talep ettik. Şunun Türkmenistan'ın konstrüksiyonunda var. Dünyada tecrübeden geçen, dünyada Türkmenistan şu da öz boyundan men şunu yerine getirecektir. Gelin geçireyin azat taylığı. Bolluk oturdu. Sağ olun Muhammed ağa, ine doğru belli geçtiniz. Hormatly vatandaşlar, inni iki kelleli prezidentin halkın önüne cevap vermeye vakti geldi. Ünsörün, häzir Türkmenistan'da şeýle hadise bolupdy. Türkmen halky, ýanky hükümetten gorkýar. Ilaytada Gurbanuly Serdar Berdimuhammedow. Ünsörün, mara baranna, ýani Serdar Berdimuhammedow şo ýerde çäreler boldy.
Bir ay Tırnovka diýerler, ýa-ni talipleri we şolara şeýle aýýarlar. Serdar Berdimuhammedowyň gözüne seretmek bolanok. Ünsörüň. Sen prezidentin, sen liderin, sen konstitusiýan garanty, sen oňa sorak neme, seretmeli däl. Sen oňa sorak bermeli oňa. Näçe şury işlerni pres konferensiýa etmeli adam halkdan gorkup gözüme seyretmesinler diýip ýa-ni organlara tapşyrýar diýýär. Ünsörüň. Ine häzir Türkmen halky iki kelli prezidentden okýar. Şol Türkmen halkynyň gorkuşundan 10 esse köp iki kelli prezident Türkmen halkyndan okýar. Şoň üçin gorkuda biz şolardan iýizden. Şol bizden beter okýar. Her gün işe gerenler ýazan şiirin mollaryň ýanyna baryp doga okak geler ýolda öldüremesinler diýip. Şo ýar gorkýarlar. Sen günne çykanda oraya gorkan oğa. Ine şolar ýaly bizden halkdan gorkýar şol iki kelli prezident. Gurbanlar ketegine gidilenip ýatyr. Pöwlesinden. Halkyň güne çykyp bilen ok. Hacı diýip ad alyp ýa-ni Mekke Medine baryp o ýerde halat geýip ýalňaçlanyp ýa-ni bütün dünýä men hacı diýip görkezip gelip we mara gelip ýa-ni aýat okap namaz edip aýat kılıp Ramazan bayramında Serdara berýän ýa-ni görkezmesi dedim. Tut bas moğollar ýa-ni basışlar et. Näçip adam ýygnyýa. Aşgabat häkimiň ýolbaşyna aýyr. Näçip ruhsat berdi adam meçitlere barýalyp bir ýerini ýyrtyk diýýär. Serdara maýdýa ýa-ni ýanaklara men näl kakym ýürege düşdi. Men kararym däl, kakym etdirdi diýip aýýar. Gorkup. Haýsy bir döwletde prezident ýa-da onuň milli lideri ýa-ni halkyň milli lideri Türkmenistan ýa-ni musulman dinine garşy hereketler edýär. Şunu ýaly. Ofisial taýdan. Haýsy döwletde bar şo? Aýdyň maňa. Hiç haýsy döwletde ýokdur. Diňe biziň iki sany kezzap, ataly ogul iki kelli prezidentler edämese, hatda Demirel Koreýada eden oklu şonu. Diýäňmi şonu? Biz maskara bolup aňyrbaşy kanalizasiýany deşip aşağı üçin küttük. Indi bolletmen ho. Namusy bolsa Gurban bayramyna çykmady. Opozisiýada siz çyksaňyz, opozisiýada barýar. Özüni garaşdyrman barýar. Şoň üçin Gurban bayramyna näme şu etjek zadyňyz bar bolsa, näme ýa-ni partizan hereketiniz bar bolsa, gyra goýup kanun esasında bayramy mellap, Gurban bayramy mellap orta çykyp iki kelli prezidentden hasap almaly. Boldy. Şoýra baryň. Ýa-ni soragy biz özümiz berip şoňa. Bütün dünýäde ýa-ni Muhammed Ağa aýdyşýaly hat üstünde yerli pasolstwolara, başga döwletleriň ýolbaşçylaryna ýazyp ýa-ni öňe giden demokratik, adaletli döwletlere, azat döwletleriň ýolbaşçylaryna hat ýazyp düşündirer. Ine şuraya meraka bolýar öňünden. Ine şuraya halk çykyp ahir 32 ýylda öz prezidentlerinden soragy ede etjek bolýar. Şol egerde hökümet bazat edäýse halky gollan diýip haýyş ederdi. Şoň üçin siz öz geregiňizde etmeli zat edin. Türkmenistan şinak aktivistler we biz öz hereketlerimizi ederiz. Hormatly watandaşlar, Muhammed Ağa, şunun bilen biz çykyşymyzy gutaraýalyň. Neme Murada şu ýa-ni Jenewadaky boljak konferensiýa barjak odan Washingtonna Türkiýe pasolstwasynyň önüne geçirijek miting hakynda daýda. Hawa ine biz 9 may güni häzir ýa-ni organizasiýonyň işleri gidip 9 may güni biz bir topar adamlar Türkmenistanyň watandaşlary Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňüne baryp protest bildirjek bolýar. Hem Türkiýe pasolstwasy. Awa Türkmenistanyň ilçihanasy Washingtonda. Menem barýan şoňa hormatly watandaşlar, kim Amerikada ýaşaýan bolsa, men siziň hemmeňize haýyş edýän, baryň şo ýere gollan biziň Türkmenistanyna gulçulukda, ýa-ni türmede oturan ýaly watandaşlarymyzy gollamana we öz watandaşlarymyzy bildirmäne baryň gaýrat edin. Türkmenistanyň türmelerinde oturan oglanlary ýüzlenýän men ine Gurbanlyk bayramyna halk herekete giýýär.
türmelerde herekete girecek bolsaňyz ine size wagty 9 may saat 10 ve Gurbanlyk bayramynyň 1-nji gününden şu baş namazından başlap ine herekete girýärmiz. Sizem goşuljak bolsaňyz bir güne yatan Türkmenistanyň türmelerine olanlar sevilenýär goşulun. Şu Türkmenistanyna bir hökümetde işleyen ya da türmede oturan ya da ay men münsany malyma men alqynay kim bolsa prezident şo bolsun diýip adamdan başlap hatta kabinet ministriniň ýa vekillerine ýülenýär. Hemmetine ataly oğuldan başga adamlar ýülenýär. Ata oğul goşuljak bolsa olar goşulyp biler. Biz Gurban bayramçylygyny bellep ataly oğuldan soru jogap ýedigini etmeli. Biz şonu etsek, sizin şirketlerine de maçylýar, internetine de maçylýar, sizin ýanky daşyna gitjek bolsaň wizalara aýrylýar, hemme zat aýryp başlar. Eger biz şonu etmesek, biz ömürlük gulçulugy ýerýär. Ýalyny çykarmam. Gaýra dedim. Inni Fransada forum bolýar, şo Gurbanyň aýdyşýaly 200 milliard dolar ýagdyrýan zat diýip. Biz aldygyny hatlar ýazýar jurnalistlere, bütün ýanky nimelere. Men aýtmaýyn bizim etjek dadymyz ýöne. O ýerde de bir ulçary bolýar. Şul aýda, ýanky aprel aýynda görürüz inşallah. Biz şäherleri ýanky öňe plan boýunça goýduk. Ondan Warşawada bir çykyşlar etjek bolýar. Şöyle protest geçecek bolýar. Son Germaniýada protest geçecek bolýar. Oňum ýanky organizasiýon işlerini häzir başlajak bolýar. Şoň üçin biz Ýewropada oturamyz, biz hereketler edýär. Ýazmaly zatlary ýazýar, etmeli zatlary edýär, sizi düşündirmeli zatlary edýär. Ýöne halkym tijenmeli. Bolun wagty geldi. Bir zada düşünün. Gurumçulukly iş diýmek bir adam hemme zady etmeli. Hemmemiz etmeli. O diýmek näme? Halk gerek ýerine çärelere barmaly. Halkyň içinden gerekli aktivistler öňe çykmaly. Halk çıkan aktivistler halk gollamaly. Onda güýçlü bolýar halk. Biz şu zatlary hemme zatlar jik-mejik aýdyp durýarly elektronly neşriýatlar bolmaly, Türkmen News, Kronika diýdi, şorýal zatlar bolmaly. Eger halk öňe çykanda halk goralýaly pravozachitni ýa adam haklary goýan gurumlar bolmaly. Halka şuraya çykyşlar edip jik-mejik meseleleri düşündirýän, çäherleri çagyrýan, mediada aýratyn düşündürüşler geçirýän siýasatçylar bolmaly. Her kimiň öz roly, öz ýeri bar. Ine siýasatçylar ine mundan ýokary ýa-da pravozachitni siýasatçylardan ýokary bolýan zat ýok. Her kimiň öz roly bar. Hökümetde, döwletde her bir grajdanyň, her bir hökümet işgäriniň öz roly bar. Şol bizim görüşimizde her kimiň öz roly, wajyp rol bardyr. Ýadyňdan çykarma. Şonuň üçin ine biz öz rolumuzy ýerine ýetirýär. Muhammed Arif diýmez, Akber Sapar we arkamyzda bir topar aktivistler bar, bir topar blogerler bar, bir topar ýanky Türkmenistan grajdan bar, siýasata goşulmaýan, ýöne maglumat berip bizi golýan, biz şöyle barsak bizim bilen çykyş etdirjek, bizim arkamyzda durjak adamlar, bir topar adamlar bar. Şonuň hemmesiniň öz ýerleri bar, etmeli ýerler. Bir topar organda, MHM'de, polisde, prokuraturada, sudlarda, harbulugunda, pograniçlik ulugunda bizi golýan ofitserler bar. Öňünden taňýakyn diýen, ine şulaksa hemmemiz goşulmaly. Muhammed ağa, onda näme çykyşlarymy şonuň bilen bolla däýeriň ruhat berseňiz? Öyle. Ta bolun vatandaşlar ta inniki duşuga çellen. Sağ olun hormatly vatandaşlar, inniki duşuklary çelli nesip bolsa şol iki sany merakany çären ýadyňyzdan çykarmak 9 may güni her anny güni meçitler barmak we Gurban bayramynyň 1-nji günden başlap hereket. Biz eýýem rejimden gitmeli, biz Türkmenistany azatlyğa çykarmaly. Hoş sağ olun.